Yordamynyň jemgyçilik gurumlarynyň Amerikada geçirilen dawara yordamynyň oňun bitaraplyk fiýadatynyň parahaçlyk oýnaşmak ýolagalaryna esasan ýanyň urkady. Dawratnyjylar yordamynyň daşary fiýadatynyň sebitde parahaçlygy we durnukly ösüşi üpün etmäge gönükdirlerini belediler. Buňky guralan dawara da parahaçlygyň we awadançylygyň berqararlygyny alamatlandyrýan wakalary görli. Ösüşlerin belentliklerine tarap bede wada bilen önemli gadam urayan yordamynyň hemişeli bir taraplarynyň 30 ýyllyk şany bayramynyň hormatyna yordamynyň raýatlaryna Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalynyň we ýadgarlyk nişanlarynyň gowuşuş dawarasy ýa-da gaza pursatlara we taryhy hikmeti bolan wakalara baý boldy. Bellenşýäli bu ýytyryklar çekilýän zähmete berilen ýokary baha we bildirilýän hormat hukmyny uly buýsan üçin kabul edilýär. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň ol şeken resmi namalaryna laýyklykda ykdysadyýetimiň ähli podoklarynyň işgärlerini siralamak dawarasynyň täsiri pursatlary hem-de ýatda galyjy wakalara baý bolanyny bellemek ýakandy. Häzirki döwürde ýordamynyň sağlaşyk ösüşine münasip goşun goşan podoklaryň işgärleriniň sirlanmagy ýordamyda asal işleriň rowaçlyklary desen ýanyň gurkadýar. Şunda ykdysadyýetimiň binýatlaryň podoklaryna dähme çeken adamlaryň hoşalyklarynyň çägi ýok. Olar döwlet sylaglaryny uly buýsan üçin kabul edip, Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalynyň we ýadgarlyk nişanlarynyň özlerini mundan meýlekde has diýjenip öňürjülükli işlemäge borçlanýanyny belediler.